hökümede goloy duran çeşmelerden gelip gowuşan habarlara göre 2018-nji ýylyň başynda Haramdağ Berdimuhammedow esse aýlyp bihuş ýagdaýa, ýagny koma uçurapdyr. Haramdağın ýakyn hostarlary we onuň tohumuna degişli ilen çalany bu habary eşiden dessini Dubaýa bilet alyp aeroporta tarap okturlukdyrlar. Emma Türkmen parlamentiniň şol wagtly ýol başçysy Akşan Nurberdiýewa diktatoryň maşgalasyna we yegenlerine uçmaga ursat bermändir we aýdyşlaryna göre aeroportun gümrük we barlyk meýdançasyny ýagdaý ýumruklaşma derejesine baryp ýetipdir. Diktatoryň tohumynyň bagtyny Türkmen halkynyň bolsa bet bagtlygyny Haramdağ ikilenji gün komadan çykyp özüne gelipdir. Soňra 30 martda Akşam Nurberdiýewanyň ornuna Gülşat Mämmedowa parlamente başlyk saýlandy. Şol günüň özünde de Haramdağ öz permany bilen öz ogly Serdar Miskin Sokary Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary wezipesine belledi. Aradan 1 ýyl geçmän kädi. 2019-njy ýylyň 2-nji ýanwarynda Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň häkiminiň orunmasary wezipesine bellendi. Haramdağın bu hareketleri döwlet dolanryş pudoklarynyň ählisini, ogluny wepadar we ynamdar adamlary toplamak bilen gönüden-göni balanşykly. Halkara siyasi sahnasyna özüni nädip goşadyrmak üçin akylly edip görkezmek tejribesini Serdar Miskin Sokar Daşary işler ministrligine orunmasar bolup işlän döwri gazandy. Inni ol korrupsiýon ogurlugyň täze inçe tilsimlerini Ahal welaýatynyň çägini amala aşyrmak bilen meşgullanmaly. Haramdağın esse aýlyp bihuş bolanlygyny resmi ýagdaýda tasdiklatmak redaksiýa başartmady. Ýöne ýakyn gelecekde Serdar Miskin Sokaryň parlamentiň başlygy wezipesini hemde atasynyň ornuny ýurdun prezident kürsüsine dalaş etjegi barada hiç bir şek şüphe ýok. Özüniň islemlik buyrugyny yerine ýetirmäge tabi islemlik adamy şol sany zenany wezipe belläni bilenin wagty gelende ol adamlaryň diktatoryň korrupsiýon we gally jenayatlaryndan ýüz öwürjegini hemde özüniň we tohumynyň halkara suwdyň tribunalyna tawşyryljagyny diýdimdor Haramdağ gatygowy bilýär. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım atlanalım Adan yolu atlanalım atlanalım